Inni her bir eserin tarihi bolýar diýdik-de elbetde ýazyjyň eseri, şahyryň eseri ol biller tariha gulluk etmeden öňürtü. İlk bir köp basgançaklar geçýär. Şo basgançaklaryň içinde bir neçe ýyllaň dowamyny baslyp ýatan duýgularym bolýar. Şo duýgularyň süýg hakdaky şygyrlaryň siňeniniň hemmesiniň jem hökmüne şol bir duýguny bir jemleýän hökmüne şolaň bir toplanma hökmüne bir şygyrma şonu gap beren onuň ýygy şol täze performans berýän, täzelik berýän şygyrlar bilen meşgullanýan soňky döwürler sebäbi şygyr diýilen zadyň öz täzelik talap etýär. Ol sen ýaşyna garamazdan ýa käriňe hiç zada garamazdan sen täzeçe bir çemeleşmesen her bir aýdylan adam şodur şuna durýar da şonuň täze aýdylanyna mysal üçin aýdymam täze aýdylanyna başgaça bolýar da şo bir aýdymy ýa-ni şoňa bir interpretasiýa goşýan bir täzelik goşýan şonu bir hili sen öňkü diňleýijiň üçin sen öz diňleýijiň bar da ýa-ni teatr sunuwatyny şeýle men köplenç bir goýulan eser ikinjige de goýuňyzy şonun goýup bilmejek bolsaňyz çemeleşmäň diýen köplenç men bilen alalaşan oklar ýöne men aşo pikirde galýan ýene ýaşlara bolýar, taliplere bolýar ýöne şonu bir uly teatrlarda goýulanna şol eser hökman täzeçe bir çemeleşiş bolmaly. Çünki sen öňkü zriýetçiliň, öňkü tomoşaçyň şoň gözi bilen sen seredende öňkü goýuldy da ol teatrlarda onuň şoň gözi bilen seredende şol täzeçiligi hökman özüň görmeli. Şo zriýetçiliň, şo tomoşaçyň gelmedigen bolsa bir ömrüni durmuşda başgaça pikirler bilen şo teatra gelmedigen bolsa barby şol içinde bolmaly sebäbi sen özüň ösmeli düşünýän. Aýdymda da şeýle. Şol bir aýdymy, şo bir hende, şo bir adam 70 ýyllap aýtmaly diýip düşünýän. Men şeýle pikirde bilen täze. Şoň üçin täze şygyrňam täzeçilliklerini, ýa-ni öň ýaşkam süýg hakdaky ýa-da şygyrlamam täzeçil çemeleşmeň tarapdary. Şol şygyrym bir hili köp ýazylan şygyrlaryň jemi şu şygyr. Ondan biram meniň saňa bir aýtmaly zadym diýip bir gowy aýdymyz bar, şonu Fuhanam ýerine ýetirýär. Şagulym aýdýar onuň şol aýdym özüm gowy, ýani meniň saňa bir aýtmaly zadym bar. Şol aýdymyň sözü, şol aýdymyň ýanky pripýawy ýanky bir gowy ýeri bar şo aralykda. Şo jaga sözü başgaçarak edip ýöne ulugymda galan üçin özüme täsir edipdir. Bolmasa ol iyiliň zadyny almak meselesinde men hiç ýylyň tarapdar däl ýöne alham alýan bolsaň şonun gaýmak alýan bolsaň onu başga urunda. Saňa şo gün bir zat aýtjak boldum men. Nämedigin men özüm bilmeýän. Saňa şo gün bir zat aýtjak boldum men. Şo wagt aýdylýan, soňum gelmeýän. Gözlüğüm suratym alýan ýaly mahal gelip durdy ýylda. Taňa şonu bir zat aýtjak boldum men. Öze uly zat, nowat adam geçdi-de durdy aramyzdan aňdym. Käte ýitirdiň. Aýtmaly zatlarym köp ýaly wagt. Taňa şonu bir zat aýtjak boldum men. O zat duýgumyň ykbaly wagt. Ýanymda durasym gelipdi şonu göz edip mehelle, göz edip ýyle. Taňa şoň bir zat aýtjak boldum men. Belki aýtdyrmady ynjyk nesibe. Belki sen aýtjagyň, meňem aýtjagym. Mümkin seni ýanar oda sallym men. Birden mehelleden ýitirim boldum. Taňa şoň bir zat aýtjak boldum men. Inştaýda bir gün işden gelýärdim, montajdan geçdi de aýam bir hiç
bir ýaşajyk çağan bir dyrnaja kesilene gitçikge inçijik bolup durýar. Şoňa bir gaty uwadan bir gaty uwadan görünýär. Şonu beh dyrnaga meňdes täsirligini aýyň diýip şonu şu içki duygularım bar bolmala o ýönelige ýazylan okdiýan hemişedem sunma deser bir öz taryhy bar da şu şygyry şol peyzaj ýaly mumament tebigatdan kän ruhlanýan kän lezzet alýan tebigatyň duýgularyny özüm tebigatyň adam söýýän tebigaty daşarda hemişe aratsa howada hemişe şoňa ýeten o baglan gullüň içinde ulalan adamda men kiçilikden gapymyza diňe güller her hil renkde güller ekdirýärde kakam bar şoň üçin ştaýda bir aýa seredip şonu bir meňdetme seredip meňdedip bir zada şonu bir edin işim ma eserim peyzaj ay kesilen dyrnak ýaly egrelip täze dopdy. Giýje ýyldızlaň sapagy elinede buğdoýlugyň senem menem gedemlikden doňmora daşa dönüpdi. Aýrylandan şaýatdy doňup galy buğdoýlarym. Nesim ýeller öser ösmez salkynly ýogsa howada. Tejdäýinen agaçlarym egrelip galy sowalla. Menmi sen bu aýrylyň ýüpünden hiç göý bermedik. Soňsuzlygyň serhedinde eglenmedik. Gaýtdyk şonuna gara giýje iki bölükde meýdany. Nikah toýuna ant bolan adamlar ýaly buğdoýlar ýogsa ýel öser ösmezi salkynjakdy ýa howada. Galyp bilmän secdesinden agaçlar galy sowalla asman ýüpünden aslyşan ýyldızlaň peträn gözüne aýrylyk nepes durlady. Aşk sesi geldi kırlara, iki göwran sowalyny çözüp bilmän egrelenli ayam kut meňdeşdi şonu kesilen inçe dyrnaga. Inşi äli sözümizde bir täzelik gözleýän ipimde şonu şo şygyrlary täzelik gözleýän şygyrlaryň içinde niýe klassikasyny okap bir başga täze eserleri okap gonuňa laýyklamak gatqyn bolýar eken. Soňa waka köp zat okandan soň yazma diýede için. Yazma, şolarça yazma diye elbette olarça yazıp bolanok. Ýanky teatr işgärleriniň goýmurlar zaman barby şu goýulşýarlar. Hem şonu yazmalar. O şonun goýamajak bolan ýöne şonu ýa şoň üçin şol bir duýguny bermek üçin men bir täze şygyr ýazdym. Şygyryň ady Hyýal. Şun sen gelýän diýseler Aşgabada bir toýogut. Ýogsa barabam ýöremok ýygy gür toýogut. Uçurdum göp diýräp huşum. Süýü geçmeýär ekeni. Dören ýerinden ataşlar ansat üçmeýär ekeni. Bedep üstü başym maskara bolarny diýen. İşte galan ataşymdan gapkara bolarny diýen. Gaşlarym çydylan ýaly. Ele daqıp ýüdük baryn gözlerimiň ýaşyl hanasy sygdyrjak ýaly dünýäni uçup barsam zoluşgady bal guturmaýady belki den maňa şol mehriň bilen oturup bakaýsaň ilki ýene bir täze şygyra taslama bolarny diýen içimden gyýgyryp şonu maskara bolarny diýen ýüpek çalany damagym tutulsa demim howada öp sen daim oly toy mikrofonuna çağırsa diýseler saňa bu adam müňül dinlemedik sesiň aslynda galarny diýen toyun göçgünü sağından gulağımı yararny diýen hyýal we galsam guş bolup
toyun tans meydan çatınma barıp hut uçornöy diyen bir tay köşüm koyup berdi sen Aşgabat'a geleysen men aya uçornöy diyen. Indi şu tayda täze şıgırım iň soňky wagtyň dowamyna iň soňky ýazanym şondan bäri şygyr ýazamy. Dogrusu peyzaj gözleýän, täzelik gözleýän, surat çekmelip düşünýän şu zatlaryň özü men küseýän bolmaly. Şygyr diýilen zat bir şygyra da bir topbok diýmän bir umum bir eser de şol eseri edil öýe giren ýalyk şu köşüm çykaryp myhmançylyga gelen ýaly arkaýyn oturup şol bir täze zatlary dinläp şol ýalyk zat düşünýän şo sebäp şo şygyryň öýüni gözleýän men. Şol öýü tapýan jamam ýazmajak bolýan ýazamam aslında. Käwat ýa şo şygyryň öýüni hukman tapmaly düşünýänne. Olam edil sahn eser ýazat da bagşla. Seni özümiň kümkäň öýdenim üçin bagşla. Uyotdan dakınıp nikap gaýdanym üçin bagşla. Gijeler sanap duýgularmy gynap, ýüregimi göz ýaşy güýmep tüýdenim üçin bagşla. Seni özümçe söýmedim, senem şol sözi diýmediň, şeýdip aýralyk saýladym. Aýdym üçin bagşla, şeýdenim üçin bagşla.